Salam aziz vatandaşlar, edilleşler, diyeceğiniz rahat. Bugün 9. Aprel 2022 yıl. Şunkü efiri men 6. Aprelde olan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalarynyň bellenmegi baradaky watan habarlaryna görkezlen gepleşige aýyrmakçy. Hemmeňiziň bilşigiňe ýaly soňky 2022 ýyl wakalara gitdigiçe baý, hadiselere baý ýyl bolup barýar. Aeroportda bolan wakalar we halkymyzyň hal ýagdaýynyň sabrynyň gutoranlygy baradaky we şoňa meňzeş habarlary öz kanalymyzda da belki sosial media ulanmalarynda da görensiňiz. Vatandaşlar şol 6. Aprelde watan habarlaryna Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary bellendi. Şol ýerde käbir gysgaça efirleri, gysgaça kadrlary siziň bilen häzir paýlaşmakçy. Şol efirden hem ýani şol ýerde aýdylan sözleri has üns bermeňizi isleýän. Çünki meniň öňümde şu wagt bellek goýdum. İçeri İşler Ministri Muhammed Kadirov bellendi. Adalet Ministri öňkü Ustan Epesow. Hatta oň aýdan bir sözü bar, kaziýet häkimiýetiň bir şahasydyr diýdi. Kaziýet eger häkimiýetiň bir şahasy bolsa, ol hakykatdan hem şeýle. Çünki şonuň üçin kaziýet häkimiýeti dik gidýär. Eger kaziýete gidenler baý bolsa, ünsürk görsünler, şol ýerde ýazylan kaziýetiň daşynda ýazylan hat okak görsünler, kaziýet häkimiýeti diýip ýazylandyrlar watandaşlar. Ýani şolum özüçe bir häkimiýet. Hiç kime bagly däl, garaşsyz bir häkimiýet. Ýani hiç kime bagly bolmaly däl. Türk hökümetiň 3 sany şagasynyň biri şol. Bir ýerine ýetirji häkimiýet, biri kaziýet häkimiýeti, birem kanun çykarjy häkimiýet, ýani mejlis, deputatlar. Türkmenistanyň bolýan şol diňe ýerine ýetirji häkimiýet bolan Türkmenistanyň dolandyrjy ministrler kabineti, prezident we onuň başyndaky Dem partiýanyň agzasy beýleki iki strukturanam, ýani kaziýet häkimiýetinem, birem kanun çykarjy häkimiýetinem öz içine aldy. Ýani üçtünden iň öňe çykan Türkmenistanyň ýerine ýetirji häkimiýeti. Aslynda seretseň ýerine ýetirji häkimiýet mejlisiň öňünde hasap bermeli. Kaziýet häkimiýeti hem garaşsyz öz işini alyp barmaly. Adalet Ministri Ustan Epesow häzir onuň aýdan beren kasamyny siziň öňüňizde şu taýdan ekrandan görkezjek, paýlaşjak. Döwlet Serhat Gullugyna ýazgyrly Nuriýew bellendi. Adalet Ministri Meret Taganow, ýani şu ýerde gysgaça menen bellek geçen Adalet Ministri Meret Taganowyň bir aýdan sözü bar şu taýda. Siziň tawşyrklaryňyz diýipdi. Siziň tawşyrklaryňyz esasynda. Ýani Adalet Ministri siziň tawşyrklaryňyz esasynda diýmegi eýem adalatyň ýoklugyny görkezýär watandaşlar. Ýani Adalet Ministri şonu prezidentiň tawşyrygy boýunça sen eger adalat ýöredýän bolsaň, eýem adalatyň ýoklugyny görkezýär. Döwlet Gumruk Gullugyna Döwlet Hudaýew Guliýew, Döwlet Migrasiýa Gullugyna da Nazar Atagaraýew geçdi. Ýani bularyň hemmesiniň hem bir agızdan diýen sözleri şu, gysgaça aýdan sözleri şu, watandaşlar hemmesiniň hem bir agızdan aýdan sözü bu ynamy maňa ullukan anam bildirdiňiz hormatly prezidentimiz, bu ynamy ödeme üçin siziň taşyryklaryňyzy bir kemsiz ýerine getireriz. Hawa ilki watanymyzyň öňünde, soň halkymyzyň öňünde, soňam seň öňünde ullukan işler ederiz, diýjämiz günlüğümizde gaýrman işler diýdiler. Salam, ýyllaşlar, gowma ýagdaýlaryňyz bu arada. Ýani vatandaşlar, men siziň bilen kän uzağa çekdirmän şol käbir sujetlere geçeýin. Häzir şu ýerden ekran paýlaşmak bilen
Türklerinin bardığına qaramazdan ministerliğin öňünde durýan özipeleri yerine getirmekde. Olardan neticeli peýdalanmaýa. Şoň üçin hem Hoca Niýazow size işleyen döwrüňizde wezipe borçlaryňyzy talabalaýyk yerine getirmän işte goýulan kemçilikleriniz üçin bir käýinç hem yglan edildi. Bir näçege de duýdurşlar berildi. Şoň wagtda men öwezurdy Hoja Niýazowy Türkmenistanyň içeri işler ministriniň wezipesini yerine getirmekden boşadýan. Hoja Niýazow gidiberin. Vatandaşlar, seyredin. Şu yerde görýäňiz vatandaşlar. Öwedurdy Hoja Niýazow bar gidiverdiydi vatandaşlar. Yani öwedurdy Hoja Niýazowyň aýby näme? Yani onuň bir 20 olay ýokartylikde iş alyp barýanlygy üçin diýilip bir raýatlarymyzy görkezdiler. Öňünde ýene öňkü oýunlar, ýene öňkü spektakllar. Birinciden yani o 20 adam şo taýda geçipdir tiýlikden ullan bular. Niha o öwedurdy Hoja Niýazow aýyrynyň bilen Türkmenistanyň hökümeti inniki oýjak ministriň ýa-ni Muhammed Hydyrowyň garantiýa berýärmi Türkmenistanyň hökümeti şol atlaryň gaýtalanmajagyna. Beren owa siz şunu çendi hemme minister aýyryp goýup gelip oturýarsyňyz. Şun men ýene de Facebook'da dayanç diýip biri bardyr, ýadyňyza düşýän bolsa, maşinlaryň çeholuny adyny, ontuny goýup da edip TikTok'larda tanýan vatandaşlar şonu. Daha şowdan Türkmenistanyň içinden çykyş edýär özüm. Yani Türkmenistanyň hukugyny gözleýän kişi bolup ýören biri. Ýadyňyza düşýän vatandaşlar şo. Yani şonuň bilen men Facebook'da Messenger'da ýazyşdym. Ýazyşanlarym men bärde ekrana berip oturjakkel. Diýen zady sen niye hormatly prezidentimiz diye tankid edýän diye. Hormatly prezidentimiz aslında bolun niye prokurorlar wa birgiden haramzada prokurorlar, ministerler ana şolary diye berkçäre görüp diye meni kösen maňa zulüm eden prokurorlary diye basyp görkezdi diye. Yani bizim prezidentimiz edýär şonu diye. Şol etmese bizim ýurdumyz, bizim ministerlerimizde derek yok. Bizim prokurorlarymızda derek yok diýjek bolýar. Vatandaşlar. O nähili bolýan şunu çenni, şunça wagtlap minister baryn çalyşyp gelip oturýarsyňyz, prokuror baryn çalyşyp gelip oturýarsyňyz. Ha düýün döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdalarynyň hemmesini täzeden belledin. Käbir öňkü, käbir täze. Hatta döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Amanowyň boşatdyňda ýerine gunnawdy foýdun. Yani şunu çenni şu zatlary etmän gelip oturýarsyňyz, siz öňe edip oturýarsyňyz. Salam ýyllaşlar, goýumjan salyklanyz. Oňa Hudaýa şükür, men siziň nemeleňizi şeýle goýaýyn, hatda gapdaldan geçsin. Inni vatandaşlar, yani men bir daha da düşünemem. Türkmenistanyň hökümeti ýa-ha prezident hakykatdanam kadr tapanok, gapdalyny işletmäne, ýa-ha Türkmenistanyň ministerligi kadr tapanok, ýa-da hakykatdanam bizim prezidentimiz dolandyrasy gelýär, kadrymyz ýetenok, ýa-da bizim prezidentimizde bir kemçilik bar. Çünkü vatandaşlar bularyň halkyň öňünde berýän wagdalaryny diňlen. Birinji häzir size şonu ýatladyň. Halkyň öňünde berýän wagdasyna seredin vatandaşlar. Häzir men ýol hereketiniň howpsuzlygyny öpçün etmek boýunça Garaşsyz bakıp bitirip watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren sergäşligine gullyk edýärim. Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başçygy Usman Epesow. Bizim ýurdumyzda kaziýet häkimiýetiň bir şahasy bolup durýar.
Şoňa görä de sizi wezipeden boşatmadyk. Şoň üçin hem siz öz wezipe borçlaryňyzy ýerine ýetirmegi dowam ediberin. Men Milli Howpsuzlyk Ministri wezipesine Gurbanmurat Annaýewy belleýän. Annaýew münbere geçinde bu wezipede gelecekde nähili işleyecekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly beren serkerde başlaýmaz. Dinleň watandaş. Jogap berýär wezipeňden ýaly. Bu wezipede ýurdumyzyň milli howpsuzlygyny üstün etme orunna siziň öňüňizde beren kasamyda wepaly bolup ak ýürekden halal gullyk etjekdigmi anandyrmaga ruhsat bermeňiz üçin hormat goýmak bilen haýyş edýärin. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başyna gullyk edýär. Men ýaly Vatandaşlar ne görüşüňiz ýaly? Görüşüňiz ýaly näme diýdi? Näme diýdi vatandaşlar? Men diýdi ilki watanyň öňünde, ilki garaşsyz baky bir tarap watanymyza diýdi. Sıralı prezident size diýmedi. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, ikinciden mehriban halkymyza diýdi. Halk bolany vatandaşlar, ne şu efir dinläp oturan, görüp oturan ýerleşsemiz sizler biz bolýas, bizem halk. Bizem Türkmenistanyň içinde prokuror bolup ýa ýene bolup gaýtmadyk. Hökümet strukturasyny işleýän adamlar däl. Ýöne şu wezipeleriň goýulan bolsadyk bir kemsiz berja etjegimizde göwnümüz ýetdi. Hiç ýer şübhäňiz bolmasyn. Ýöne birinji watanyň öňünde, ikinji halkyň öňünde, üçünji prezidentiň öňünde jogapkär. Onda näme üçin eger şeýle bolsa, onda näme üçin öňe çykyp minbere çykynda aýdyň diýenne, minbere çykyp aýdyň diýede, şo taýda näme üçin onu hormatly prezidentimiz siz bize şuun ullukan wezipen anandyňyz. Biz siziň öňüňizde diýip oňa atçot berýär. Sen birinjiden ýani sen onuň ynamyna girmek borçluň ýok. Seniň birinjiden halkyň ynamyna girmäge borçuň bar. Şu wezipe bellenen adamlar. Sen prezidentiň öňünde ynama girmeliler. Sen halkyň öňünde birinjiden ynama girmeli. Ben düşünemok vatandaşlar ýani men hakykatdanam kellem değerli düşünemok şu zatları tutuş iyil bir tarafa var ya men bir tarafa var ya. Yani şu detallarda yatır hemme zat vatandaşlar detallarda yatır. Yani sen birinjiden halkyň öňünde sen anama girjek bolmaly. Dogry däl vatandaşlar. Bular siz bize ullokan anam berdiňiz şu anam ödejek bolup diye diýjämiz günlüğümizde gaýgyrman işlejekdigimizde anandyrmaga ruhsat bermeňize haýyş edýärin diye. Sen näme üçin prezident anandyrjak bolýan? Oňa da ruhsat bermeňi haýyş edýärin ýaly sözler ulanýan. Sen prezident anandyrmaly, sen halka anandyrmaly birinji öyle. Halka anandyrma, çünki sen halk üçin geldin o taý. Döwlet howpsuzlyk, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň ministrligiň ministri Gurbanmurat Annaýew masal üçin sen halkyň milletiň howpsuzlygy üçin gelensiň. Näme howpsuzlygy üçin geldin bolmasa? Prezidentiň howpsuzlygy üçin gelen o sen. Ya edil şolsanda beýleki adalet ministri, gümrük gullugy, migrasiýa gullugy, döwletiň serhat gullugy. Hemmäňiz siz içeri işler ministri. Halk üçin gelensiňiz ya prezident üçin geldiňiz motaý. Näme üçin siz prezidenti anandyrmaga ruhsat beriň? Onu şu logika dogry mu vatandaşlar? Şundan soň eger prezidenti anandyrýan bolsalar, prezidente siziň tawşyryklygyňyz boýunça diýip ekrandan aýdýan bolsalar, onu biziň başymyz kösenje giren wagty, halkyň başy kynçylyga duçar bolan wagty, türkmen halky öz öýüne, ýurduny dolanyp bilmeýän wagty, Türkmenistana gidip bilmeýän wagty, Türkmenistandan çykyp bilmeýän wagty, onu migrasiýa gullugynyň näle prezidentden görmeli bolýarsa, dogry däl vatandaşlar? Onu migrasiýa gullugynyň başçygyndan däli prezidentden görmeli bolýar, çünki ol prezidenti anandyryp otur. Prezident hem şoňa ananyp otur. Dogry dämi? Onda diýmek prezident jogapkär bolýar ýene. Şol dayanç diýilýän hem
daha şowlu dayanç diýil ýanam men bilen Facebook'da ýazyşanla sen niye wagtynda diye prokurorlar bilen olar bilen bular bilen diye öz işin görüňde diye 5 manat işledin diye indi şol haramzadalaram diye meniň hormatly prezidentim türmäge bassy diye şolary diye senem diye indi diye eklenip bilmejeňi gözüň getirem diye sen niye daşar urda gittin indem Ýewropa sığınma alyp öz günüň görjek bolýarmy diye görýän vatandaşlar men oňsoň bir zat kelle geldi. Gelin biz şu zatlar biz efirde näme üçin gepleşmeler, näme üçin biz şu zatlar efirde aýtmalar. Ha? Yani vatandaşlar size bir daha da aýdaýyn. Yani eger ministrler ýanky dowlet topsuzlyk geňeşiniň agdalary muň içine ýanky hemmesi girýär. Adalet ministrem girýär, içeri işlerem girýär, dowlet gümrük gullugam girýär, serhet gullugam girýär, migrasiýa gullugam girýär. Bary dowlet topsuzlyk geňeşiniň agdalary şular. Şular prezidentiň öňüne atçot geçip prezidentiň öňüne atçot geçýärler, halkyň öňüne geçen oklar prezidente tapşyrýarlar. Prezident onu kanaatlanmasın şolun edýän işinden eger prezident özüne çekmejek bolsa şo günäleri, şo ýönkölýän aýyplamалary özüne çeketi gelmeýän bolsa, onu Türkmenistanyň dolandyryp oturan ministrlaryna boýnuna ýüklesin. Siz günäkär, siz şu halky şu wagt salaňda o keniňiz diýsin. Men pilin gulagyny uklap ýörüpdirn diýsin. Yalanmy watandaşlar? Sizin pikirleriniz nähili? Yani birazdan seyredin häzir prezidentiň öňüne berýän nemelerini dinleň watandaşlar. Bir 2 munçuk ýene täzeden dinledeýin size. Öz gulagyňyz bilen eşitdiň watandaşlar. Her diýen zatlaryny şu ýanky aýdan sözlerim esasynda täzeden özüňizi bir neme salyň. Täzeden dinleňini prezidentiň öňüne atçot geçýärler. Günäkär ministrlermi ýa-da prezidentmi? Eger şu wagtkyna kösençlüğümizin netijesini biz kime bildirmeli? Ministre bildirmeli ýa prezidente? Bu ministrlerin prezidente geçip otýar çünki. Şolary ýalak bolup dinleň täzeden watandaşlar. Nuriyevi dowlet serhet gullugynyň başlygy wezipesine belleýän. Nuriyev ünmere geçinde bu wezipede mundan weýlek nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly belen terkerde başlaymy. Siz şu gün maňa uly önem bildirip wezipe berdiňiz. Men bu uly önemňizi ödemeklik üçin Türkmenistanyň dowlet serhet gullugynyň ýakly şahsy düzüm bilen bilelikde siziň buýruklaryňyzy we tawşyryklaryňyzy ak ýürekden ýerine ýetirjekdigimizi we dowlet serhetiniň asudalygy saklamaklyk üçin ýakly ukyp başarnygymyzy, bilimimizi gaýyrman, giýjämiz günniýde işlejekdigimizi inandyrmagy ruhsat bermeňizi şuňur hormat toýmak bilen haýyş etýär. Siziň saglygyňyz ýa hormat bilen serkerde başlaymy. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna gullugy edýär. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Adalet ministri wezipesine Meret Taganowy belleýän. Taganow münmere geçinde bu wezipede geljekde nähili işlejekdiňiz barada. Şunu isterim vatandaşlar, şunu isterim. Siz şu meni jogapkar wezipe berdiňiz. Bildiren anamyz üçin tawgulsyny aýtmagy ruhsat bermeňizi haýyş edýärim. Maňa bildiren anamyzy ödemek üçin Adalet ministriniň işgärleri bilen agdy beripdi. Siziň tawşyryklaryňyzy şeýle döwletimiziň işiniň hukuk bunýadyny mundan beýlekde kämleşdirmek ugrunda ähli huzur gaýratyny gaýyrman, ak ýürekden zähmet çekjekdigim barda siz inandyrmagy ruhsat ediň. Hormatly belen herkese başlaymy. Siziň jaňyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Sizin tawşyryklaryňyz diýdi Adalet ministri. Vatanymyza, mehriban Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen herkese başlygyna gullugy edýär. Görüşüňiz ýaly watandaşlar. Kime sizin tawşyryklaryňyza diýdi Adalet ministrligi. Ýani diýmek eger Adalet ministrligine bir kemçilik bar bolsa, prezidentiň tawşyryklaryny ýerine ýetirýärbi. Prezidentge bir kemsiz hasabatan berýär. Diýmek eger Adalet
strukturasynda bir kemçilik bar bolsa, onu prezident günäkär. Çünkü ol näme edýäni hemmesini açýardan berýär oňa. Hemme dadyn berýär. Prezidentin öňünde de ynandyrmaga da ruhsat etdi. Men size ynandyrýan diýe. Diýme onu eger biziň illeşlerimiz başına bir adalet strukturasyny, bir kemçilik başına gelse, ýa-da ha şu wagt daşar ýurtda birgiden illeşlerimiz, raýatlarymyz öýüne gidibilen ok, şoňam gowy galmagaly ulağa gidip barýar, häzirem ul olup barýar gitdigiçe, gün geçdigiçe. Şunun esasında Daşary işler ministri günäkär däl bolýar. Türkmenistanyň prezidenti günäkär bolýar. Çünki Türkmenistanyň prezidentine olar hasabat geçýärler. Onu onandyrýarlar. Halkyň onandyrana olar. Ediz halkym sizi onandyrmaga ruhsat ediň diýen ok. Türkmenistanyň hormatly prezidenti sizi onandyrmaga ruhsat ediň diýär. Yani hemme wezipäniň başyndaky bir adam bolmak diýmek, şol wagtda jogapkärçilik hem senki diýmek. Yani jogapkärçilik hem şolaň boýnuna bolýar. Sen eger Türkmenistanyň prezidenti bolup hemme wezipäň, hemme güýjüň, çünki biziňki başkanlyk sistemada ýokardaky buyruklar esasynda ýörýär. Bizim Türkmenistanymyzda hiç bir ministerlik, hiç bir struktura öz başta hareket edip bilen ok. Diýmek, onu ministerler günäkär bolan okda sen günäkär bolýan. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Siz näme üçin işiňizde kim dolandyrýaňyz? Onu siz şu zatlara jogap berin halkyň öňünde. Çünki şu wagtda çenni eýýäm 20 gün bolay wagt geçdi. Täze prezident bellenip wezipede oturanyňda ýöne öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy mahabatlandyrmakdan başga, yani taksylara prezidentin kiçirak suratyny goýmak we şoňa meňzeş habarlar gelip dur Türkmenistanyň içinden. Gelip durmy gelip dur. Hakykatmy hakykat. Bunu näme edip biz onsoň watandaşlar biz näme edip onsoň prezidentden görmeliler. Yani käwat diýerler da ministerler. Ministerlerde günäi ýokken onu ministerler taýamýarlar aýdyp oturýar. Sizi onandyrmaga ruhsat ediň. Siz eger ananyan bolsaňyz şo ministerlere we kemçilikler hem dowam edip gidip oturan bolsa we siz hem olara çäre görmeýän bolsaňyz, onu siz günäkär. Yani vatandaşlar bir wagtlar akça nur berdi we meclisiň başçy bolup işledi. Akça nur berdi we soň näme boldy? Wezipesinden çetleştirdiler. Şu wagt nirde bilýän ýok. Men Türkmenistana kam şo wagtky alan habaryma görä şol Daşowdaky aýallaryň kolonasynda ýatyr. Soň elbetde ondan ilki Mulykov gitdi. Bu gitdi. Hani ýene kim ma? Ha Hoca Niyazow öwürdürdi. İçeri İşler Ministri. Bundan Ýaýlym Merdiýew wady, Milli Howpsuzlyk Ministri. Ýaýlym Merdiýew. Olum bitdi. Nirde Hudaý bilsin. Ýöne şular Türkmenistanyň sırlaryny bilýän ministerler hökmüni, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary hökmüni şular PNT-de däl watandaşlar. PNT-de bunu bilýän ýok. Dogrymy? Şonuň üçin Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary ilki işleýärler, soňundan näbellilige tarap edýärler. Yani inniki gitjek menden sorasaňyz, sizem pikirleňiz ýazyň watandaşlar tesbirlerde. Sizem öz pikirleňiz galyryň. Inniki gitjek kim? Yani akça nur berdi we gitdi. Meclisiň başçy we başga da bir gidenler var. Yani öňkü Milli Howpsuzlyk Ministri Ýaýlym Berdiýew gitdi, nirde belli däl. Inni Hoca Niyazow öwürdürdi gitdi, ýerine Muhammed Hadirow diýip birini goýdy. Lewap welaýatynyň polisiýanyň načalnygyny ministr etdi, İçeri İşler Ministri. Inni kim? Siziň pikiriňizçe. Bu nowdy bolup biler misal üçin. Häzir Döwlet Howpsuzlyk Sekretarinyň
yerine indi şol geçdi. Hemem şol wagtda da goranmak ministri. Inni wedipe gitmeliler şol bolup bilermi? Ve men bir daha da düşünemokda. Yani näme üçin şu adamlar, şu wedipedäki oturanlar gelýärler, oturýarlar, işleýärler, soňuny türme bilen gutarýanlygyny görüp durlar. Biz görmesek bizden gowy görýär olar içinde, sistemaň içinde. Biz görmeýän ýalakdyr son bizden görüp dur. Ýene de şo hyzmata şol öňkü dullugy, öňkü gullugy hyzmat edýärler bara. Ýene de şoňa hyzmat edýärler. Yani maşgalaň bilen ýaşapçyk, işläpçyk, işden öýden işe gidip gelip aileň alyp maşgalaň bilen erkin diňje alyp bilen gok, gedelenje gidip bilen gok. Bir ýaşaýyşyňyz ama ýaşaýyş däl. Şu Türkmenistanyň içinde ýanyp duran gyzyl bolanda näme hemme ýeri. Şu çäklendirmeleriň içinde ýaşap ýörsiň. Iň soňky maşynyň bolsun, iň soňky jaýyň bolsun, dünýäni gören okýany. Ol bir bülbülü altından kapasa yerleştiren ýaly. Ýurduň içinde ýaşap ýörsiň, şoňa da ýaşaýyş diýýärmi? Şoňa da ýaşaýyş diýýärmi? Bir de hayran. Mulikif hem unutmalar. Yok unudamdok, mulikif hem unudamdok. Vatandaşlar. Yani biz düşünmedik Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Ministri Şuwat Gurban Murat Arnaýew. Senem işten çıkandan soň pensiýa çykmajagyny bilýän. Ýene de şu esasy halky kösemek, eýderlemek esasan mehemeniň edýän işi. Esasan şol. Ýene de siz şol öňkü dullugy, öňkü gullugy hyzmat edýäňiz. Näme üçin edýäňiz şunu men düşünemek. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Yani men Türkmenistanyň raýaty, Türkmenistanyň ýokary bilim alan, hatta Türkmenistanyň Ykdysadyýat we Dolandyryş fakultetinden hem denkligimi aldım. Sizin 30.000 40.000 dolar berip alan diplomuňyzy men ulanmadym daşy. Ulanmadym. Şonu ulanjagam bolmadym. Geley menem şu hökümete gireýin, işläýin, şundan pul edeýin, pulu gazanaýyn diýmedim. We şu zatlaryň aşagyna watandaşlar birin esasy ýatanda köp adamlar prezidentden görmeliler, prezident etjek bolýar, oň aşagynakylar şeýle beýle anamen ha öwdürdi hojon ýazpy 20 sanak nemeler barlap, saklap nämemiş 40'lık yerden 100'den sürptürlermiş. Vay. Türkmenistanyň içinde vatandaşlar. Kim 40'lık yerden 100'den sürbilýär mene şu Türkmenistana varsam sürbilýän, göremok sürbilýänden köpsü arkasy minister ýa-da şol meňdeş adamlar şolar sürýär. Bize sürbilemdok, gözümde de ulaw wady. Misal üçin men mardan bayramaga gatnanmawdym. Gidin vatandaşlar häzir şu wagtky täze içeri işler ministri Muhammed Hadirowy maňa edir şular ýaly deliller bilen nur aýyryp bilýän bolsaň gelerkek bolsaň aýyr diýsin, maňa elime radar bersinler, mümkinçilik bersinler, mar bayramalyň arasynda duroýun. Aslında onu mardan bayramala işe gatnayan hökümet işgärleri 120'den hem 140'dan hem sürýärler. Mar bayramalaryň arasy yani taksistlerin köpüsi goýulýandyr. Aşgabatdan Mara gelýänçä şu radara düşmez ýöne mardan bayramala gelýänçä düşýändirler. Çünkü şol ortada da 10 tane 15 tane neme var, toçkalar var, gizli. Yani vatandaşlar men size burada aýdaýyn. Türkmenistanyň içinde şular ýaly bolýan wakalardan netije çıkarsak ýaşarlyk biri ýok. Sizden bilýäňiz ýaşarlyk ýok. Hakykatdan hem ýaşarlyk ýok. Ýöne şonda da yani näme üçin bir adamdan ýa iki adamdan ýa-da 10 tane aktivistden garaşjaňyz bir zatlara. Siz diýmek
Şonu da şu nemen içinden patkot tapıp yaşamagyň aladasyndanmysyňyz. Şonu da şu neme ora uğur tapıp şunun içinde de yaşamagyň aladasyndan. Şular ýaly kynçylygyň içinde. Bizim yaşadığımız gelýär watandaşlar. Menem ýurdumy terk edesim bilen ok. Ýöne yaşarlyk mümkinçilik ýok. Siz nädip yaşamak gözüňize tutýaňyz? Minister diýeniň ha iki dodonuň arasynda sizi wezipäňizden aýyrýan nidi bolly gitdi. Minister hiç kim watandaşlar. Welayat häkimmiş. Welayat häkimiň ornwasarymyş. Yok upravdelanmış. Yok welayatyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başçygymyş. Yok welayat polisiýanyň başçygymyş. Hiç kim şoňa baýarlayan bolsaňyz garnaşsaňyz bar bolsa hiç kim şolar. Türkmenistanda ýekece wezipe we olan prezident bolly. Şondan galanyna hiç tada da baýarlyk bolanok. Hiçsine de. Siziň köpüňiziň garnaşsaňyz we şo wezipelerde işläp ýören. Şolara ziýan gelmesin diýip dymyp görsüňiz. Olaram şonu bilibem şolar ulan ýa. Siziň garnaşsaňyz. Şuň kunam çykaryp basýa. Hawanni Hoca Niyazow öwüldürdi. İçeri işler ministerligi. Garnaş aktivist bolan soň aýyrdylar monu. Näme üçin aýyrdylar? Mysal üçin. Ya beýleki aýrylan Amanow, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow. Garnaş aktivist bolan soň aýyrdylar monu. Yani serona gelip dura tayak siz görüşseňizem görüşmeseňizem gelip dura garnaşlar bolsun tapady ýok däl bolsun minister bolsun Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary diýmek prezidentden soňky adam diýmek watandaşlar. Yani Türkmenistanyň hökümeti öz isleýişi ýaly ýurdu dolandyrýar. Ondan näme üçin prokuror haramzada bolsa Kazi haramzada bolsa, yine haramzada bolsa prezident günahkar däl bolýar ýa-da. Ha? Eger men prezident bolsam, näme üçin men şol zatlar kontrol edebilmäýin? Şonu näme üçin kontrol edip bolanok? Bolmady ýa zatmal. Diýme onu ýalňyş sistema bilen ýörelýär. Diýmek hemme wezipeler bir adamda jemlenmeliler. Sen meclisi güçlendirmeli. Meclisiň süýlen dolandyr. Mecliste deputatlar näme üçin Orsun Dumasynda Türklöňkide, Türkiýe Büyük Millet Meclisi bar. Näme üçin şu ýerlerde açyk tankid edip birekni yerden yere sokup efir edenlerine bolýarlardan bizim Türkmenistanda bolanok. Näme üçin bizim deputatlarymyz göremdi okşular ýaly iş edip barýanlaryny watandaşlar. Ha? Şoň üçin men size aýdaýyn watandaşlar. Eger siz hemme zat özüni halkda bitýär. Hemme zatyň özüni halkda bitýär. Näme diýe? Bu önemli ödeme üçin siziň taşyrklaryňyzy bir kemsiz ýerine getirmek üçin diýe. Size inandyrmaga ruhsat ediň diýmellerle ol halka inandyrmaga ruhsat ediň diýmeli. Birinciden halka inandyrmaly. İkinciden şol ýerde insanyny elini şu taýsyna goýup, ýüregine goýup edýän kasamyny diňläp görüň ýene borsaklar. Türkmenistanyň garaşsyz baky bir tarap watanymyza diýär birinji. Prezidentimize diýen ok. İlki watan gelýär watandaşlar. Prezidentden hem öňörtü gelýär şol watan. Halkdan hem öňörtü gelýär şol watan. İkinci halk gelýär. Üçüncü prezident gelýär. Watandaşlar siz halk prezidentden hem öňde gelýäňiz. Şoň kasamy boýunça, kasamy öz aýdýan kasamlaryna görä da şeýle. Türkmenistanyň garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň belen serkerde başçysyna diýär, hormatly prezidentimize diýär. Prezidenti belen serkerde başçyny insanyna diýerler. Diýmek kasam boýunça da biz ikinji ýerde gelýäs watandaşlar. Ýöne biriň aladamy diýen ýok. Oňa nähil düşünmelini kim günäkarmy o? Ha? Kim günäkar watandaşlar? Halkyň aladasyny edýän ýok ýöne. Minister günäkarmy ýa-da prezident günäkarmy? Halk agzy bir bolup bilenok. Agzy bir bolmak üçin problemalarymyz ýetik watandaşlar biziň. Hemmemiziň problemalarymyz ýetik. Ýöne men düşünemok da
Yani bize görüşüp gör. Hani yurdumda o da var bilemdi o hakikatten hem inni dinge biz değil. Yani aktivist mi, ten mi, değil mi? Ekrana çıkmadıklarım gidi bilen ok. Hatta Türkmenistan'ın İstanbul konsolluğunu spisekte adı bolan adam çorny spisek, gara spisek, yani gara oyunların spisekinde adı bolan adam samolyoda uçoru mindirilen ok. Yani gidecek diysen hem gidi bilen ok vatandaşlar siz. Siz şonu düşünün ok mu? Inni käbir adamlarım görüşen oğlum şol ekranıda değil bir kere komentariya koydum dedi dünyada TikTok'ta bir illeşime yazdı aytdı. Bir komentariya koyuyorum için dedi öyme varttılar, adar verttiler diye. Häzir şol illeşime gidecek bolsun şu garasanyň içinde adı bolon için şol illeşim eline pasportu bolonda da gidip bilen o. Gidip bilen o Türkmenistana. Inni biz näme diýäs? Aktivistler we belli bir adamlar biperway değerli adamlar, vatanını hakikaten hem sevýän adamlar, patriot adamlar. Bular ara öldürmüşlerini kıyınçılığa sokup, görüşüp, sizin için ılgap yor. Bizim halkın içindeki, halk köpçülüğü näme diýär? Sesinem çıkarası gelen ok, şulara golluğu meresi gelen ok. Ay men bir gideyin, men bir nemem günüm görün, men bir barayın yurduma, men bir gaydayın ya da şu kıyınçılıklarda Türkmenistan'dan çıkan ama gelip leçen yalıp izine giden ama vatandaşlar. Şu yurttan geliye leçen yalıya izine gidiyor. Siz bir yedek nitek maşkalanı getirmeyeniz kail zar olup görün illeşseniz olur öz garnaşlarını çıkarıyorlar, leçen yalıyalar, sonra izine gidiyorlar. Seni izine bir yedek gittin kail getip görsün. Olur üstünden kol tutan yani geliyorum gidiyorum olur için. Gadagançılık kime değişti vatandaşlar? Sana mana hemmen bize şu ecizlere. Vatandaşlar şoň için gayret edin. Egoist häsiýetimiz goýulyň. Egoist häsiýetlerimiz goýulyň danym edibilsek kömek edelim. Ha gördüňiz biz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalaryny aýranna, goýanna, aýdan sözlerini analiz etdik şu wagt oturup. Gördüňizmi vatandaşlar, nämeler diýerler. Halk kaçanla diýe dünýä paradyny taşlap öz ruhy güýjüne ýe çykmagy we ruhuny begetmäge başlasa munço näme üçinleriň jogaplary ýüze çykyp başlar diýe. Gaty dogry aýdýaňyz. German. Yani vatandaşlar eğer egoistik häsiýetimiz goýmasak oleşekde yüküm yok, yıkılsa havarım yok etjek bolsak ya da maňa degmeýän ýylan müňül ýaşasyn etjek bolsak ne meniňem käwat ruhdan düşüp efirlerimi etmedlige şu zatlar biraz goşatmagma sebäp bolan zatlardan biri şu vatandaşlar. Bir de sizin için ılgap görüşüp gör. Biz bolýan tek halkyň içindäki şagallardan hem diýini bilemdi o. Halkyň içinde şagallar var. Bular kimler? Hökümet tarapyndan arkadan gizli verilip bize karşı çıkarılan adamlar. Biz şulardan hem diýinip bilemdi o tek. Şulary ýola getirip bilemdi o. Şulary biziň bolmanyna çekinir ýaly edip bilemdi o. Biz halka bolmasa. O nähil bolýar sen gapdaryňda oturup ýüzüňe biziň ýurdumyz gülýäli. Eň ýurdum gülýäli. Ama iş tapylmayan olsan özünden gör deyip bir kol tutýanlar. Biziň ýagdaýymyzdan bir kol tutýanlar. 2 ýyl bäri maşgalamyz görülmän ýörülmedi. Janymyz ýansynmy ýa-da ýankyal haramladalaryň gepleýän sözüne. O nähil türkmen bolýar ol. O nähil Türkmenistanyň raýaty bolýaňyz o halkyň garşysyna gurulabilýäňiz. Haramladalar. Dayanç, men şoň bilen oturup Facebook'ta dünýadaşdym. Diýen zatlar şolla, sen niýe Türkmenistanyň içinde diýe, wagtynda diýe, prokurorlary oňa para horluk edip diýe, 5 mat gazanýadyň diýe, innem diýe şolon käbirler basylly bolýan, inne sen niýe öz eklenjiň edibilmän çykdyň da diýe, daşy urutdan niýe tankyd edýänsiň diýe. Şoň üçin hem diýe sen niýe özüňe diýe gaçyp atargalýansyň diýe.
Yekece tutnama orkodun yekece. Meniň şahsyma, meniň Türkmenistanyň içinde bir prokuror bilen ýa-da ministr bilen para berişip, alyşyp ýa-da şoňa meňdeşi işler eden bolsam, meniň üstan çağamma, şolardan geçeyin. Ýöne sen şon diýip bilýärmi daýanç? Türkmenistanyň içinde oturan haramzada, Daşowly. Türkmenistanyň prezidentini göw galdyryp, arşa galdyryp, perişta deňe oturan. Sen diýip bilýärmi şonu? Eger men ýalan sözleýän bolsam, men çağamdan geçeyin. Ýöne siz geçip bilýäňizmi şondan? Men Türkmenistanyň içinde de görüşdüm watandaşlar, İçeri işler ministrliginiň baş prokuratura şenni berip görüşdüm. Arz edip. Yine de gelip biziň edýän işlemde näme baha berýärler? Yok diye sen niye senem öz şahsi behbidiň bolan bolsady diye senem etmezdiň belki diye şu zatlar diye. Şahsi behbidiňden gallyň. Awot men Türkmenistanyň içinde meniň tanış bilişlerimden olur bular türmäge gitdi. Indi men proçip çykdym. Onu hem şunu Mulik fungarnaşlaryny göremde o ekranna. Näme üçin göremde Mulik fungarnaşlaryny? Mulik basylanna näme toy edýärler molar onu. Sesler çıkan ok bolýar. Ya da bir giden beýleki ministrler, beýleki basylanlar kana tuğulmy tu Türkmenistanyň içi türmeleň içi siýasy tutsa bolup ýatyr. Aýrlanan soň gümüdene gidýär. Ýaýlym berdi nirde kim bilýär? Kim bilýär watandaşlar ýaýlym berdi nirde? Salam Nur Muhammed, egerde minister kanuna karşı iş edýän bolsa, diýmek jenaýatyň ortagy wezipe berilen kişidir. Şu wezipe berilen adamam şolar wagtda günäkär bolýar. Ýöne näme üçindir şuňa çenli bir gider ministrler korrupsiýada tutulýar. Hatda bir wagt neft gaz ministrdimi özüni assy. Bir gider wakalar bolup geçdi. Ýöne akça jüýje oturup ünwere geçdi. Nähili işlejekdiňiz barada görüň beriň. Öňe geçene şey diýip otur. Yo kadr yetmeýän bolsa aýt, men kadr tapyp bereýin. Türkmenistanyň prezidenti, hormatly prezidentimiz. Kadr yetmeýän bolsa aýdyň men size kadr tapyp bereýin. Şeýle watany söýýän kadrlardan tapyp bereýin. Şu bir köpük paraforluk etse, sen buyruğundan, sen bu nemäňden artykmaç watan üçin yekece ýalňyşlyk etse, tüf ýüdüme. Birinjiden Türkmenistanyň hökümetiniň özü gerekli kadrlar getiren owa, sen özüň günäkär birinjiden. Näme üçin daşarurda kak gelenler alaňda ok, daşarurda kak gelen okuwçylar alaňda owa siz. Esat hanım Turçýanyň utoranlary. Organ işlerlerini alaňda ok. Men 2010-njy ýylda gulluk edemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginden gelip şular ýalyk näme bolanyny, aý sen Turçýada okapsyň bolany oken diýenler kim? Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işlerleri, organ işlerleri. Näme sen daşarurda okap gelenler näme saňa dönük bolar, watan haýnymy? Diýmek ha men Turçýany gutardym, men watanymy senden menden hemmek işlerim beter söýýän watanymy. Söýmek bolsa. Ýöne biz düşünemizok da illeşer. Yani biz şular ýaly iş edýäs bolun, bize de garşy çykýarlar, o halkyň içinde karanlardylar. Halkyň arasynda wa bu ýa şagallar. Yegenlerini uğratmalı Ukrayna'da urşu diye. Vatandaşlar, yani hakikatdan Türkmenistan'da bir kemçilik var. Kemçilik hem şu, kadr yetmezçiligi var. Yani şu wagt oturan ministrlerden bir zat çıkmajak belli zat. Hemmemde görünüp dur. Sizden bilýäňiz. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti bolun şoňa laýyk kadrlarym aljak bolanok işe. Aljak bolanok. Yani şoňa laýyk kadrlar gözlesem bar vatandaşlar. Türkmenistanyň içinde de bar şolar. Şolun köpüsüne var, ayağına varıp yıkılanda işlemene kail gelse begensin. Türkmenistanyň hökümeti.
pikir edýärler, käýbirleri biz Milli Howpsuzlyk Ministrligine işe giribilemdik ýa-da hökümete işe giribilemdik. Ýok, sana sen berende de gerek gal o diýipňiz. Sistemaňyz şu boljak bolsa. Siz Türkmenistan hökümeti sistemaňyzy düzeltmeseňiz, laýyk kadrlar alyp bilen zok. Laýyk kadrlaryň özlerem baranok. Men watanym söýenim üçin aýdýan şu zatlary. Şu zatlary Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow size hiç kim gurrun bermeýär. Siziň daştoruňyzdakylar gurrun bermeýär bu zatlary. Olar diňe şu 5 manat bersen işe alýan, bermesen alan okdan oturan adamlar otýur. Şu zatlardan siziň habaryňyz bolmaly, biziňki bar siziň kim bolmaly. Eger biz raýatlaryň halkyňky bar bir informasiýadan ýurdun prezidenti habarsyz bolsa, onu ol prezidentiň özü daştoruň näkilerini sorag astyna salmalymy? Şu daştoruň näkilerden gözlemelem kemçiligi. Eger hemmämiziň bilýän adamyzy sen bilmeýän bolsaň, diýme onu sen daştoruňdan gözle kemçiligi. Halkdan gözlemedi. Bilýän bolsaň näme üçin öňüne geçeň ok? Eger meseleni bilýän bolsaň, näme üçin onu öňüne geçeň ok? Şu zatlyň öňüne alaň ok. Şoň üçin illeşler Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary esasanam Türkmenistanyna şu täzelikde bellenen Adalet Ministriniň bir sözü bar şu taýda Usman Epesow. Siziň beren niýe tawşyrklaryňyz esasynda diýär. Sen Adalet Ministri bolup, sen ondan tawşyryk almaly. Adalet Ministri kanuny seretmeli, konstitusiýa seredip tawşyryk almaly sen. Jaňa ora Aliyo Fatih nimesi var Türklerde da vardır Aliyo Fatih. Yani sen jaňa alyp sen ministr, Adalet Ministrligi adalaty ýöretmeli. Sen konstitusiýa seretmeli. Sen Jinayet kodeksine seretmeli. Sen Raýat kodeksine seret, administrativ kodekse seret. Sen şu zatlara seredip tawşyryk almaly. Ol bolun gönüm ölýän watan habarlaryny aýdy otýur. Siziň tawşyryklaryňyz esasynda diýip. Prezidentden tawşyryk allyň eýem ýalňyşlyk. Eýem ýalňyşlyk. Sen kaýat häkimiýetiniň bir aýraty bir strukturasy bolup gitmeli. Adalet ministri. Yani birinkilere mara näme diýe bir görmemişiň oğlu olmuş diýe, çekmiş çükünü koparmış diýe Türklerin bir sözü var. Görmediň oğlu bolupdyr diýe. Çekip müllüğünü koparıpdyr diýe da oğluny bir gedek oğlu görüpdir da oğlum bu çıkıp duran zat näme kädip çekipdir diýe da. Bilinki ýurt dolandyrşylaram şon ýaly. Görmedik adam prezident boldy, ömründe görmedik adyny gördü. O bay bir prezident bolanma ora dinjalaýynda diýdi. Atyň üstünde bir tankyň üstünde bir samolyotda bir gitara çalyp göreýin diýdi. Öňkümiz. Yani men hakykatdanam şu efirimi dinläp oturan Türkmenistanyň güç guruluşy, silawy strukturasy. Ben hakykatdanam watanym söýýän. Şu watanym söýýän soň edýän şu zatlary. Kim nähil düşünse şonu ýaly düşünsün. Biz şu ýoly watanymyz söýýän soň çykdyk. Esasanam aktivistler. Eger siz watan söýýän adamlary eýe çykmasaňyz, her kim size beýdip ýalňyşlygyňyzy aýdyp durulmaz. Daştoruňyza seredin. Siziň ýalňyşlygyňyz aýdýany ýokdur. Ýöne iň uly ýalňyşlygam sizler goýberýäňiz. Sizde şo belliklerim aýdýanam ýokdur. Iň soňunda da maskara bolup gülkü bolup görüňiz dünýä. Gödel şaguly aýtmaýar size. Cemal Saparow aýtmaýar, ol siziň götüňizden pof-poflardan hem ol diňe maksadyna ýeter ol. Elitkasyna ýeter ol. Ol diňe öz şahsy durmuşyny bilýär o. Sana 2 sany owadan söz diýsen 20 sanyny aýdyp berer ol. Ýöne ol size tankyd aýtmaýar. Ol siziň arkaňyzy bilen jaý, maşynoň bar garagaýgysy. Bir wagt ki
neme ýolly ýörep ýören aýallyp ödem informasiýalar gelýär. Bir wagtlar dekem gezmedik şol aýal. Namasyny satyp ýören. Gödel şagylygy. Häzirem satyp ýör namasyny. Şu wagtga ýani işine teretsek. Şol adamlar, şol aýallar size aýtmaýa, size diňe hormatly prezidentimiz minnetdar alkyş okaýas diýerler size. Başga zat diýmezler. Nireden Serdar Berdimuhammedow hormatly bolýar. Men pikirimçe hormatly, siz hormat goýan bolsaňyz bilmedim sizem diýär. Bir zat aýdaýyn. Bir adama sen hormatly diýeniň bilen awal hormatly bolmaýa, hormatsyz diýenimiz bilen hem hormatsyz bolmaýa. Onuň edýän işi bilen hakykatda adamlaryň ýüregine oturýar ol. Men ildiki hormatly diýenim bilen hem hormatly bolan ol. Ýöne siýasatyň bir dili bar watandaşlar. Siýasatyň hem dili bar. Diplomatiýa diýip bir zat bar. Diplomatiýadan biz uzaklaşyp bir siýasat alyp berebilem dok. Şol sen halasaň hem, halamasaň hem prezidentiň başy bolup otur. Halaň okduňmy? Sultanis. Halamaýan bolsadyň çykardyň görkezerdiň, biz hem seni tanardyk. Men seni kabul edemok. Men seni prezidentiň hökmüne de göremok diýerdiň. Mene göremok şu wada çenni. Aktivistlerden galan görüşüp şunu diýip ýören. Indi men bir sözümden hormatly diýenim üçin sen meni başga tarapa çekjek bolmaşaň üçin. Dünyada görem dok bu real haramlary Serdar izinlaky nökerlerini alyp git wagtynda diýe. Yani biziň içimiz ümledenimiz bilen bir zatlar ütgän ok watandaşlar. Näýleliňiz bar bolsa, çykýaňyz da görkezýäňiz. Näýleliňiziň barlygyny şondan bilýäs bizem. Watandaşlar. Sesim gelýär watandaşlar. Salam. Sesim gelýär watandaşlar. Watandaşlar şunluk bilen men efir tamamlayan kameramam öçdüýärli. Kameramam öçdüýärli, görünmeýän bolmaly şu wasida. Görüşüňiz ýaly meniň alyp barýan efirlerimem şular ýala edip öňüne geçilýär. Aýdýan zatlarym bulaň maňzyna batýan bolmaly. Şu wagt näme bolany bilemok ýöne sesim gelýän bolmagy mümkin ýöne hiç hilek nemem çykanok. Inansaňyz. Kameram işlänok. Ya şonda watandaşlar häzirlikçe efir tamamlayan sagadan bir sagada bolup geliberipdir. Salykda görüşelim. Ünsürüp dinleýän üçin köp minnetdar. Sag bolun.